Salam mehribanda bollar. Giçaşy edinleşler. Samany oturdummy? Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Bilişiňiz ýaly. Ýewropada we dünýäniň köp ýurtlaryna keselçilikler ýasasanan bu ýokunç kesel pandemiýa köpelli agyrlaşdy. Oň ýany bilen nämedik bilinmeýän bir topar viruslar, keseller ýaýran soň sağlyk ýaýdalar zatlaram kendi öwürlük bilen bu hemmeňse täsir edýär çağlarda. Şoň üçin aýyplaşman. Efir üçin birazjyk özümi seýislemeli boldum. Çağlaram kän bunu tanjym edilen soň kyn ýatdy, şoň üçin aýyplaşman. Ekranly onlar häzir hemişe bolşumy ýaly. Gün ýaýlymyzy Azat Iskakowyň taýýarlan videosy bilen dawaralanyr. Merhaba onlar. Bugünkü gün ýalymyň temasy Wepa çopan Wahhabizmi. Bilişiňiz ýaly Wepa çopan Türkmenistan hökümetiniň Wahhabizlik aýplamasy, günä bildirmesi we şo Türkmenistanyň diktatorlyk hökümetine şeýle bir aýplamaň formatyny taýýarlap beren Happazisiýan ýa-da siýasy kündüleň taýýarlap beren aýplamalary, formatlary ýasasynda diktatorlyk hökümeti Türkiýe döwletinden biziň Wepa çopan adly aktivistimizi watanyna, ýurduna gaýtaryp bermek üçin resmi ýagdaýda talapname berýär we şeýlelikde Wepa çopan tutsak edilýär. Wepa çopan häzir hem tutsaklykda saklanýar. Aslında Wepa çopan bir wagt Türkmenistana iýerilmeli. Halkara guramalyň terror reaksiýa bildirmegi, uğruna çykmagy, işi bilen adamlaň işe girişmegi, derrew işe başlamagy netijesinde Wepa çopan ähli howplardan gorully. Netip bolsa, her kimiň öz ýagdaýyna görä resmi proseduralar bar. Gaty köp hat gelip gowşýar. Wepa çopan näme boldy? Wepa çopan näme içerdemi? Wepa çopan çykan bolsa efir etseňiz zat. Şoň üçin şolara duýduş hökümine, jogap hökümine Wepa çopan intek çykanok ýöne çykar. Wepa çopana edil häzirlikçe bar. Awanýan howp ýok. Hemme işleri uğruna käbir tamamlanmaly proseduralar bar. Şo proseduralar tamamlanandan soň Wepa çopan çykar. Ondan arkaýyn boluň. Inni Türkmenistanyň Aşgabatdaky haramda we yegenler rejiminiň Wepa çopana Wahhabizm aýplamasyny bildirmeginiň
netijesinde köp sanly watandaşlarymyzdan, ýaşlardan wahhabizm, wahhabistlik näme? Şoň bilen baglanyşykly köp sanly soraglar gelip gowuşdy. Şu soraglar esasynda şu günkü göni ýaýlymyzy biz alyp bararys. Berde wahhabizm barasynda jikmejik taryhy maglumatlara biz aýdyp oturmarys ýa-da ilmi maglumatlara aýdyp oturmarys. Näme üçin? Olar internetde el ýeterli. Biram däl birnäçe çeşmelerden arkaýlyk bilen tapyp okap öwrenip bolýar. Jikmejik taryhyny, jikmejik ilmi taýdan wahhabizmi doly özleşdirip bolýar. Ýöne muň üçin gaty köp wagt gerek. Onda da muň üçin meselem iň gowsy teologiýa, din bilen meşgullanýan adamlar has köp muň bilen gyzyklanyp bu arada gurrun etse has gowy bolar. Geljekde netip bolsa gepleşiklerimizde dini temalarda, dini uğurlarda ilmi işler alyp baran, tejribeleri bolan, maglumatlary bolan alımlardan, ilmi işgärlerden hemmesinden maglumat alyp siziň dikkatiňize ýetireriz. Inni öňürti watandaşlarymyz bilen häzir bir salamlaşalyň, soň temaga geçelim. Garajoglan Türkmen ýazýa. Assalamu alaykum, giýçäşi mehriban ýerleşler. Sagaman oturanmasyňyz hemme döwlet hoş gördük gardaşym işiňleri sag bol. Garajoglan minnetdar. Galaxy. Döwlet assalamu alaykum, hoş gördük watandaşlar işiňleri giýçäşi minnetdar. Diňe öňe giýçäşi döwlet ağa diýe minnetdar sag bolun. Mehriban doňlar giýç sagatda ýaýlym edýär. Muňam sebäbi aýdyşym ýaly. Maşgalan aladalary, çagalan ýagdaýlary öz saglyk ýagdaýlarymyzdan gowdal gaýtalandyr. Şoň üçin aýplaşmaň. Ertirki gün ýaýlymy netip bolsa has bir günlük wagtyna eger mümkin bolsa türkçe wagty bilen sagat 6 ýa 7 arty göreklerini etjek bolar ertirki gün ýaýlymyzy. Ene şu günkü biraz giç bolýar, şoň üçin aýplaşmaň. Bugünkü temamız günü ýaýlymyzyň temasy Wepaçapan wahhabizmi. Wepaçapany köp watandaş ýaly tanaýan menem. Gowy tanaýan diýip biljekkäl Wepaçapany. Ýöne Wepaçapanyň häzir halas edilmeli, alyp çykylmaly meselesinde özüm elimden gelen gollaw berýän. Şoň üçin Wepaçapanyň ýagdaýyny resmi ýagdaýdaky we resmi bolmaýan hemme ýagdaýlaryny iň gowulýan birnäçe sanly adamlardan biri diýip biler. Şoň üçin Wepaçapan wahhabistmi? Wepaçapan wahhabist däl. Wepaçapana wahhabist günäsini ýöňkeýänler kim? Belki olaň özleri wahhabistdir. Belki olar wahhabist däl bolsa. Olar wahhabistler bilen bir ýorunyň aşagyndadyr. Olar wahhabistler bilen her hili işler edýänler. Gelin muny bilelikde teljereli. Inni wahhabistlik diýilende şeýle bir ýagdaý bar. Bu wahhabistlik gaty köp gurrun edildi bu wahhabistligiň, wahhabizmiň üstünde. Inni şu taýda bir zady bellep geçmek isleýän ýatan ýere bolsun, men Kakam Pahir Bayram Molla ýa-da Bayram Mollum diýilýär. Hem dünýäwi uğurdan hem dini uğurdan ýaşurlyk eden, halka hyzmat eden biri bolan soň dini temalarda Kakamdan soň atamyz Muhammed Nepetahun diýilýär. Olardan olan hemmesi paltişanlardan, Osman pirlerden hemmesi hak bata alan pendidäki amaş berilen medreselerine okanlar.
has aňyrda Niýazuly Halypa ýa-da häzir şol Bayram Alyň anna ýatan Baýhan, Baý Muhammed, Weli hemmeti dini uğurlarda yeterlik derejede alyma, bilime, maglumata eýe bolup halka hyzmat eden adamlar. Şoň üçin dini uğurda öz ata-babalarymdan, ýaşullarymdan, öz halypalarymdan ýene soradym. Soramyzda meselem şo wagt döwürlerde, ýagny 80-nji ýyllaryň ahyrlary, 90-njy ýyllaryň başlary şo wagtlar Wahhabizm gurrunlar şo wagtlaram bardy. Ondan şonda men soramda şo wagtky kulağımda galan maglumatlar şeýle. Soň men häzirki maglumatlary dikkatyňize ýetirjek. Wahhabistler kim diýilende bize o wagt biz gaty ýaş bolamyň, bize biziň düşünäjek dilimizde, biziň düşünäjek görnüşimizde şeýle düşünürli. Bu Wahhabistler aslında özüni musulman ýaly görkezýän ýöne musulmanyň ähli gymmatlyklaryna, ähli esasy kada kanunlaryna garşy gelýän musulmanlary biýabra etmek üçin, musulmançylygy awradan gaçyrmak üçin elinden geleni edýän bir syýasy dini bir toparlar. Bularam iki tane ýurtdan himayat alýa, gollaw alýa, olaň biri Saudi Arabistany, biriksem Katar diýip şo wagt şeýle maglumat alypdy. Kulağımızda, ýaşlygymyzda. Näderki döwre gaýdyp gelýär. Bu Wahhabizm haçan nähil döräpdir? Bu Wahhabizm näme? Bu Wahhabizm bu Saudi Arabistan bilen Katar bilýäňiz, bulan hemmesi gaty bir gadymy taryhy bolan ýurtlar, döwletlerden. Şu döwletler dörenden soň syýasy manada bütün dünýäde ýaýradylmak üçin Wahhabizmiň hilafetini ýa halifatyny, Wahhabizmiň halifatyny bütün dünýäde ýaýwanlandyrmak üçin alınıp barlayan bir dini, radikal ekstremizm akymy, uğru diýip bilýäs. Wahhabizme. Wahhabizmiň islam dini bilen bir kän ara balanşygy ýok. Näme üçin ara balanşy ýok? Bularam siziň dikkatyňyzy ýetirer. Inni Wahhabizm näme diýilende? Wahhabizm salafizmden göz başalýa diýilýär. Aslında bu hereket İslam dininiň Hanbali ýa-da Hanbeli mezhebi var. Mezhepleri Sünni, Şii, Maliki ýaly Hanbeli mezhebi var. Şo Hanbeli ýa-da Hanbali dillere görä, ýurtlara görä ýetgäp bilýär. Şondan göz başalýan bir syýasy hereket, akym aslında muny esaslandyran 18-nji asyrda Muhammed bin Abdul Wahhab, ýagny Abdul Wahhab. Wahhabizm, ýagny Wahhabyň pikirleri, ideologiýasy mansyna şol adalya we şeýle dowam edýär. Inni tarihten bärik gaýtsak, has çuňluklara gidip oturmaga gerek ýok. Häzirki Saudi Arabistan döwletini esaslandyrjy we şol döwrüň güýçlü taýpalarynyň biriniň lideri Muhammed ibn Abdul Wahhabyň bileleşigi İslam dünýäsinde täze hereketiň döremegine sebäp boldy diýär. Ýagny Saudi Arabistan döwletini esaslandyran adamyň ideologiýasy. Indi bulary geçdik. Gaty täsini bir zatda. Wahhabistler kim bilen maksady näme? Wahhabistler dini taýdan, dini bilýän adamlar, bilýänler.
musulmançylykda esasy çeşmeleri vardır. Yani bir kada kanunyň, düzgünüň, ýörelgäň, bir adalgaň hakykatynam dine bap gelip gelmeýänni kesgitleýän adalgalar bar. Şol adalgalardan iň esasy, iň başda durýany şolardan Gurhan. Gurhandan soň ikinji çeşme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa peýgamberiň ýaşaýşy. Şoň ýaşaýşyna görä şol ýaşaýşyndan gabat gelýärmi? Ýa gabat gelenokmy? İkinci çeşme peýgamberiň sünneti ýagny ýaşaýşy, ikinji çeşme. Üçüncü çeşme kıyas diýilýär. Kıyas ýagny bärde kıyas diýilende türkçede de vardır kıyaslama, deňeşdirmek diýen manyda. Deňeşdirmek ýagny üçüncü çeşme, üçüncü tutarak, dinnäki tutarak kıyas Gurhannaky aýdylýan zatlar bilen hadislardaky aýdylýan zatlary deňeşdirip şo taýdan netije çykarmak. Dini ýörelgen üçüncü çeşmesi. Dördüncü çeşme icma diýilýär. Ýagny bu dini ketgudalaryň, has dini alymlaryň bir karara gelmegi, bir pikirde alalaşmagy, şolaň bütün şu dini alym we ýörelgelerden ýol alyp berjek kararyna görä şol karar çeşme hükmünde kabul edilýär. Inni bu Wahhabistler Gurhandan başka zady dinne hiç ýyly ýörelge kabul edenoklar. Iň esasy zat Wahhabistler ýa-da Wahhabizm iki jahan serweri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diýen peýgamberimize hiç ýyly hormat goýanoklar. Oň nesline hormat goýanoklar. Hormat goýmalarlyk kabul edýärler. Hatta bir hormat hökmünde, bir sylaw hökmünde peýgamberiň guburuna gitmek, şonu ziyaret etmek, olar şonu kabul edenok, olar şonu günä ýaly hasaplaýarlar. Bu şoňa meňdeşdatlar. Meselem, biri aradan çykanna şoňa aýatda öýretmek, sadakalar ýa-da gonamçylyklaryň ziyaret edilmegi, uly öwliýalardan, zatlardan şolara hormat goýmak, şolara ziyaret etmek, ata-babalaryň ruhundan, öwliýalardan, öten geçenlerden şolaň hormatyna bir gollaw, gowuluk zat soramak, şu zatlaryň hemmesi şirk hasap edilýän, ýagny Allah'a garşy, dine garşy hasap edýänmi Wahhabistler. Inni Wahhabistler ýaly bolmasa-da bir azajyk İslam dinine gaty geň nukta nazary bilen çemeleşýän şaýlar we şygalar we Irannaklar ýaly meselem. Näçe şolarda bir heňe gelmeýän, logika gelmeýän käbir zatlar bolsa-da şolaryň iki jahan serweri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peýgambere çağalaryna gaty uly hormat goýarlar. Şoň nesline ýöne bu Wahhabistler hiç ýyly olara hormat goýanok. Ýöne köýje misal daşary ýurtlarda
ýaşaýanlar bilýändir. Meselem Peýgamberiň hasasy, sakkaly, saçy, zady, şoň goşlary adamlara görkezilýär. Ýürüýte sergedilýär, görkezilýär. Şolum Wahhabizme göre, Wahhabistlere göre ýalňyş. Inha Wahhabistlik bilen hakyky İslamyň arasyndaky tapawut şu. Bu Wahhabistler nädip güýçlendi? Wahhabistler dünýäde nädip bular ýalaky ýaýrawly, ýürgünli ýagdaýa geldi? Muň bilen baglanşykly dünýäň syýasatyna göz aýlamaly bolýar. Meselem 1979-njy ýylda Sowet Soýuzynyň Owganistana girmegi netijesinde Saudi Arabistany, Amerikanyň Birleşen Ştatlary we Pakistan bililikde Sowet Soýuzyna garşy şu Wahhabistliň ideologiýasyna ýetişdiriljek kellekefer, garakçy, ekstremist grupalary taýýarlamaga başladylar. Wahhabizm has dünýäň syýasatyna nädip girdi? Dünýäň syýasatyndaky gün tertibiniň esasy temalarynyň arasyna nädip aralaşdy, girdi? Ina şu taýdan başlady. Owganistanyň ýagdaýlardan. Ondan soň bu Wahhabistler, Wahhabizm Saudi Arabistan bilen himayatkary, ol arada gurrun ýok. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň, Pakistanyň gizlin gullukları bilen prioronyň aşagyna girip her zat etdi bular. Şeýlelik bilen bu Wahhabistler dünýä syýasatyna öwrendiler. Bu Wahhabistler global strategiýany öwrendiler. Bu Wahhabistler global biznes öwrendiler. Bu Wahhabistler pulun, esasy pulun nirden gazanylýanyny öwrendiler. Şeýlelikde täze guramalar, terroristik guramalar, täze ekstremist toparlar ýüze çykdy. Al-Qaida bolsun, Daesh diýilen Islam döwleti topar bolsun. Bulan hemmesi şo Wahhabizm şo taýdan göz başaryp gaýdan bulan hemmesiniň toparlary. Inni geldik şu günküne. Onna bu Wahhabizm Islama garşy bolsa, Islamy beýawra etmek üçin, Islamyň esasy ýörelgelerine, kadalaryna, çeşmelerine garşy şonu kabul etmeýän bolsa, bu Wahhabistler näme diýerler? Wahhabistler kelle kesýärler. Wahhabistler din bilen näl, şekil bilen, görnüş bilen meşgullanýarlar. Ýok sakkalyň saçyň şeýle bolmaly, eşiň beýle bolmaly. Şoraýalyk zatlar. Aýal maşgalalary hiç ýyl adam hasap eden ok. Özlerini kim dogurupdyr, kim dünýä getiripdir we adamyň neslini kim dowam etdirmeli? O zatlar bolary gyzyklandyran ok. Ýöne çağa dogurýan maşyn ýa-da bir robot ýa hibrid bir mahluk ýaly hasap edýärler. Aýal maşgalalar. Inha Wahhabizm diýilende, Wahhabizm hakykaty şundan ibaret. Wahhabizmiň döreden bir ekstremist, kellekefer
terrorçy topary Talibanlar häzir Owganistanda häkimeti dolu ele geçirdi. Aslında geçirmedi de bulara häkimeti berdiler, sowgat etdiler. Inni şu wada çenni hemmemiz görüp gelýär. Owganistanda Taliban hökümetini hiç bir döwlet ikrar edenok. Etjekkälidiler. Daşary urtlardaky Owganistanyň pullary doňduruldy. Olan berjekkäl ulanır çok gellidiler Taliban. Ýöne şunça ýyllaryň dowamynda Taliban we Talibanyň komandirleri, serkerdeleri, ýol başçylary nädip baý boldy we güýjüni gorady. Ine şu taýda esasy mesele ortağa çykýar. Türkmenistanyňky diktatorlyk hökümetleri. Bilemok näçe tanyýyňyz, ýyzarlaýaňyz, görýäňiz, okaýaňyz Türkmenistanyň kronikasy diýilen bir neşir bar. Kronika Türkmenistana orsçasy, türkmençe Türkmenistanyň kronikasy. Bu neşir Awstriýanyň paýtagty Wienada ýerleşýän Türkmen inisiatiwasy atly adam hukuklaryny goraýan gurama neşiri. Ýygyderli ýagdaýda Türkmenistan bilen baglanyşykly anamdar habarlar, maglumatlar berip dur. Täsin ideologram taýinlaýarlar. Bu haramda bilen baglanyşykly gülkünç. Inni şo taýda bir şol Farid Tuhpatullyň ýaşulymyň bir şo taýda ýatlamasy bardy. Ýalňyşmaýan bolsam şol belli jurnalist Arkady Dubnov bilen şol Boris Şekmuradow bilen Owganistana eden tapary bilen baglanyşykly bir maglumatdy eger ýalňyşmaýan bolsam dogala adymdy-da. Ýöne Türkmenistan garaşsyz bolandan başlap Talibanyň kelle keterlen Wahhabistler iň ýakyn biznes partneri, iň ýakyn syýasy gollawçysy boldy. Türkmenistanyň häkimetindäki adamlar. Näçe pullap, näçe göwrümli, neşe söwdat edildi. Bular bilenmilýär, bilmeýän bilenok. Adam söwdat edildi. Talibanlar bilen bile. Organ söwdalar edildi. Çaga söwdalar edildi. Yara, ýanyňyç, eýleki beýleki zatlar barada gurrun edemem oturmalylar. Harammaşy Niýazow wagtynda we ondan soň häzirki haramda we haram ýegenleri höküm sürýän döwründe elgenç jenaýatlar edildi bilelikde Taliban bilen we edilip dur. Bütün dünýä ikrar eden ok Talibany bular ikrar edýär. Bular edir daýy ýegen ýaly. Bular gaty gowy gatnaşykda. Olar gelip dur. Aşgabada bizinkiler gidip dur aňryk. Gaty gowy gollap, gaty gowy biznes pul aýlanyp dur. Indi mekrowanda onlar. Göze görünüp duran hakykat. Muň üçin alim bolmalylar. Muň üçin bir siýasatçy bolmalylar. Siýasat universitetde siýasat uğruny gutarmalylar. Garaz muň üçin bir bilgiç ýa bir adatdan naşary aýratynyňa eýe bolmaga gerek ýok. Bu göze görünüp duran hakykatlar iň sada dil bilen size düşündirmäge synaşdym. Inni şu hakykatlary gözüňizde tutsak. Kim Wahhabist? Kim Wahhabizmi gollaýar? Kim Wahhabistleň şärigi, ortagy bir ýoragynyň aşagyna ýatyp durýany?
Eger Wahhabizm Türkmenistan döwletiniň kanunlaryna görä jinayet bolsa, onda hemme kişiden, watandaşlardan öňürti Türkmenistanyň owalky we häzirki hökümeti günäkär. Wahhabizmden kimi aýplamaly bolsa, öňkü hökümeti harammaşy, Niýaz hökümetiniň we haramdaň hökümetini aýplamaly. Interpol'a berjek bolsaň, halkara gözlege berjek bolsaň ine şolary bermeli. Hakikat göze görünüp durka, ýöne köýje bir çopan. Bolup duran ýurdun içinde we daşynda bolup duran watandaşlarynyň gözgüni ýagdaýlaryna ýüregi gyýlan bir çopan. Duýgulary jylawlatmaýan, özüne jylawlatmaýan bir çopan. Haksızlyklary kabul edip bilmeýän bir adam. Adalatsyzlygy kabul edip bilmeýän adam. Wepa çopan. Wepa çopan. %100 idealmy? Diýip soraýarlar. Şey diýenler. Haýsymyz %100 idealmy? Haýsymyz wepa çopan Türkmenistanyň önümesen bir watandaş. Daşary ýurtda önümesen näl? Näme ekse diktatorlyk şonu orarsyň da. Şunça birinji we ikinji diktatorlyk döwürlerine, Sowet döwrüniň ýüzüni öwürýärli tarapy ýok. Ýöne esasanam şu harammaşy we haramdaň diktatorlyk döwürlerine. Bizim watandaşlarymyz hemme zatdan mahrum edilmedimi? Hemme haklarynyň, hukugundan, çöreginden mahrum edildi. Hemme zatdan mahrum edildi. Inne hemme zatdan mahrum edilen bir jemgyýetden siz idealny, hakykatdanam %100 hemme zady edip bilýän, görelle, wow diýip adamlaryň agyny açyp duran adamlar çykaryp diýenmi? Kim ekti? Diktatorlar ekti. Kim etdi? Diktatorlyk etdi, diktatorlar etdi. Hasyl näme? Edil şolarýarlar. Bir döwletiň rejimi, nähili diktatorlyk rejimi bolsa we dowam edip duran bolsa, diýmek şol diktatorlyk rejiminiň oppozisiýasy möýdýäli, aktivistlerim öýdýäli diýmek. Gaty gözgüni aslında bizim ýagdaýymyz. Bütün dünýä ýurtlaryna seredýän. Esasanam belli bir derejede diktatorlyk bilen dolandyrylýan ýurtlar syýasy hereketlerine seredýän. Şol syýasy hereketlerde öz watandaşlaryň derdine çäre gözleýän, öz watandaşlarynyň hak hukugyny araýan, gorajak bolup öňe çykýan adamlar hakykatdanam görüllü bolajak adamlar jemgyýeti belli bir aýratyny bar. Kelleti işleýär, aýdýan zady dogry, absurd, bolgusyz ele-bele zat ýok. Ýöne bize gezek gelenne gaty erbet göz goýuny. Nirde bir oýnatky bolsa, nirde bir öz içindäki erbet, hapa, haram nefsini jylawlap bilmeýän ma bolsa, nirde bir menmenliňem aňyr başyna çykan ma bolsa, egoizmňem aňyr başyna çykan ma bolsa, bular absurda möllürdiler ha, namusyna diýip. Absurdyňam namusyna diýip böllürdiler. Indi küntüjülüň, syýasy küntüjülüň rekorduny goýup berler, täzelep berler. Şolar ýaly göz goýun ýagdaýymyz mekrumanda bolýar. Şoň üçin hem inni hemmemiz elimizi wyjdanymyzyň üstüne goýýas. Kim wahhabist? Kim terrorist? Kim
Kim? Wepa Çopan mı? Wepa Çopan daşary urtdaky watandaşlary yüreklendiren oglan. Hiç eyle hazap edýäňiz. Biri kameraň öňüne geçse, mikrofonuň öňüne geçse, hak, adalat sorap başlasa, hakikatyň tarapynda çykyş edip başlasa, bu özüni prezidentin ornuna goýjak bolýar. Ya bu prezident bolar, ya premier minister, ya minister. Derrew şo neme ýok, olar ýalaky hasap etmeler. Käbir adamlar var. Uçgun öğretmek üçin. Käbir adamlar var. Köprü bolmak üçin. Käbir adamlar var. Ganat bolmak üçin. Käbir adamlar var. Halkyň içinde yumruk bolmak üçin. Käbir adamlar var halkyň içinde dil bolmak üçin. Käbir adamlar var göz bolmak üçin. Käbir adamlar var kelle, baş bolmak üçin, öňü çekmek üçin. Inni feodal döwürden çykmaly. Bir halaskär gelsin, halas etsin, soň ýerine düşeli olar ýalat ýok. Inni kollektiv bileleşip agzybirlikde, bililikde hereket edilip üstünlük kazanylýan, üstünlükli sepkide ýetilýän döwürde ýaşaýar. Häzirki döwre wap şertler, dünýäň guruluşy, dünýäň strategiýasy hemmeti şoň bilen baglanşyk. Diňe tebigatyň kanuny bilen sazlaşykly bolan Allah Taalaň ilahy kadalaryna göre hereket edýän adamlar üstünlük kazanıp bilýär. Inni siz aýdyp bilýäňiz. Türkmenlerde awo sponsor ýok, pul ýok, milliardlap. Ya Putin'inki ya Amerikanky, Hytaýynky ýaly güýçlü ýaraglar ýok. Iň merkezi Türklerinki ýaly pilotsuz, uçurmansız uçan harby nemelerimiz ýok. Biz pilotsuz uçan enjamlarymyz ýok diýip bilersiňiz. Bolýa, men size bir mysal getiren, gaty ýakyn taryhyň misaly. Churchill'den soraýarlar. Awa, näde? Şular ýalaky. Sögüşi. İnglislerden soraýarlar da, Britaniýanyň hökümetinden bir maslahat bolýar. Biz näme üçin uruşy gazanyp bilmedik diýerler. Sebäbi Osmanly döwletini paýlaşmaly, bölmeli. Osmanly döwletinden soň köp döwletler umuman şu uruşdan soňky çekilen umuman dünýädäki köp terhet inglizler tarapyndan çyzylan terhetler. Umuman basmaçylar gollanam olar. Orta Aziýa, Merkez Aziýa gelenim olar. Inni şol ýokarky organy Britaniýa öz arasynda maslahat edýär. Biz niýe ýalňyşdyk? Biziň nämämiz ýeten okdy? Näme üçin biz uruşda ýeňillik diýerler? Şonda Churchill'iň eger ýalňyşmaýan bolsam, Churchill'iň aýdan sözüm kädiýän eger ýalňyşmaýan bolsam. Şonda Garaz Şotaýdaky döwlet adamynyň aýdan söz diýeli, diýär, biziň hemme adamymyz bardy diýär. Pulumuz bardy, yaramyz bardy, güýçlü goşunumuz bardy, hemme adamymyz bardy diýär. Ýöne şu dünýäde, elem jahanda bir kada bar. Her 100 ýylda, asyrda bir ägirt gelýär. Şu edek şo ägirt diýe, ägirdiň gelmeli ýeri gedegi diýe türklere geldi diýe. Mustafa Kemal Atatürk. Şoň üçin şo sebäpden biz diýe ýeňe bilmedik türkler diýe. Ine mehriban doganlar. Şu adeçenni biz näme üçin logika diýär? Biz näme üçin bu edýän zadyň hakykata gawat gelmeli? Edýän zadyň heňe gelmeli, logika sığmaly.
bir zat edibilmeýän bolsaň, bir zat düşünmeýän bolsaň, derrew ylgap kameraň öňüne, mikrofonyň öňüne geçip özüňi maskara etme, halkyňy maskara etme diýänimiziň iň esasy sebäbi düýp mazmuny şu ýerde ýatýar. İşi bilmeli, işiň nämedigini bilmeli. Ýöne seredýäňde, umuman seredýäňde bizi iň gowy edilýän zat görplik we gıýbat. Başga hiç zat ýok. Soňky 2 ýylda ýürüýtüşi taşarrutlardaky türkmenstanlary eksperiment etmek üçin şolaň aňyny zäherlemek ýa-da belli bir toparlaň öz bähwidi üçin şolary gul etmek, bir ýeri gönükdirmek, öjükdirmek, provokasiýa etmek ýaly dürli oýunlara, proýektlere şolary hyzmat etmek üçin soňky 2 ýylda dürli oýunlar oýnanýar. Şu taýda da kimin kimdigi göz töle ortağa çykdy, ýüze çykdy. Inni şu taryhy protody elden gidirmejek bolsak, hakykatdanam watany haramzadalardan halat edip, halky açlykdan, gytlykdan, weýrançylykdan, gyrgynçylykdan gorajak bolsak, biz hak ýolda, hakykat, logika bilen hereket etmeli. İşe yarayan, işi bilýän, kellesi işleýän adamlar bilen bileşip hereket etmeli. Öz bähwitleri üçin gawat gelen adamyň özünden güýçli, öz ýa pullar adamlar oýnatgysy bolýanlar bilen bu işler amala aşyrylanok. Ýadyňyzdan çykarmaň. Näme ekseňiz şonu orarsyňyz. Kimi öňe sürüp şondan bir gowluga garaşsaňyz, şo nähili bolsa edil şolar ýaly gaýtargysyny alarsyňyz. Oýnatgyňyny öňe sürüp gowluga almarsyňyz. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Şoň üçin Wahhabist kim diýilende inha jogaby özüňiz oturuň, karar berin. Kim Wahhabist? Taliban'dan komandirleri, serkerdeleri arkaýyn Türkmenistana geçip berler. Türkmenistan bilen her hili işi bilelikde edip berler. Hatta elitkada jaýalyp ýaşap görenler bar. İçinde watandaşlyk alanlar bar, diýenler bar. Olam bir gurrun dogrymy dälmi biljekkä. Ýöne bir hakykat bar. Şu wagt Owganistanyň Talibanlary iň gowy görünüşde gollaýan, şolary tanaýan, ikrar eden we şolary her hili kömek berýän Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti. Wahhabist kim? Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti. Wahhabistlik bir jinayat bolsa Türkmenistanyň kanunyna görä, birinji ýerde Türkmenistanyň owalky we häzirki diktatorlyk rejimleri, diktatorlary, ýal-ýaglary, tohum tiýji, şondan biznes, haram biznesten pul gazanýanlar şolar jogapkärçilige çekilmeli. We paçopan ýaly, ýöneköý jogor watandaş Wahhabistlikden aýyplanmaly. We paçopanyň umuman şu Wahhabistligiň nämedigine düşünmeýändigine men size garanti kepil bolup biljek. Hakykatdanam bilmeýändigine kepil bolup biljek. Şu Wahhabistlik näme diýende düşünürip biler öýdemok. Men şu paçopanyň şonu ýeterlik derejede dini bir maglumatynyň badygyny nemedemok. Köpümiz videolara başlanmagy, käwat oradam çeýledi, oradam gurrunlaryny aýdýa, arapça zatlar aýdyp başlaýar. Mesele. Käwat adamlara dini tarapdan birazajyk duýguly ýa-da ynjyk bolan adamlara arapça biraz gowy eşdilýär gulagyna. Bir arapça bir zat diýse, şol dini bir ayatdyr ýa bir zatdyr, dogadyr diýip şeýip kabul edýänler hem bar. Bu halkyň sadylygy, ýöneköýligi, ananjaňlygy bilen magnaşykly. Käbir watandaşlaryň halkyň däl, watandaşlar. Şoň üçin bizim
yeterlik derecede malumata we tejribe eýe bolmadyk wagtlarymyz köp ýalňyşdyk. Köp aýtmalar zatlar aýdyp ýa-da ýalňyş kabul edilip bilinjek hereketler etdik. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu diýeniň bilen wahhabist bolýanmy? Başga onuň hiç ýyly arabalanşy ýok wepan. Inha wepa wahhabistmi ýoksa da Türkmenistanyňky diktatorlyk rejimi, şolaň gullukçylary we wahhabistler bilen bile pul ýasaýanlar. Ýene hemmäňiz gowy bilýäňiz. Türkmenistanyna gowy awlawlar bar, batky ýaly. Şol awlawlara bütün dünýädäki şu ekstremizm terrorçuluğuna sponsorluk edýänler gelip bizim awlawlarymyzda Türkmenistanyň awlawlaryna awlap kepçek diýerler. Şolara da Türkmeniň namysyny, topragyny, baýlygyny, hemme zadyny hödürleýärler. Kimler? Diktatorlyk rejimi, diktatorlyk rejiminiň haramzada işgärleri. Ine kim wahhabist? Wahhabistden sponsorlaryny bizim awlawlarymyza getirip awladyp Türkmen gyzgelinleriniň namasyny masgıladýanlar wahhabist dälle halkyň adalet nalyşyna goşulýan, adalet üçin gyýgyrýan halka goşulýan, şonu ýüreklendirýän bir ýönekeje çopan wahhabistmi? Diýmek, sizin etmişiňiz, jenaýatyňyz biçak aýlganç derejede köp bolan soň siz ýönekeje çopanyň gorkýanyz. Sizi ýönekeje çopanyň bular ýaly gorkuzar ýaly näme etmiş etdiňiz? Elbetde bilen bilýär, bilen bilýär. Şoň üçin nähak dokulan gan ýerde ýatmaz. Azat İshak'ın hükman arını alar. İnni tesirlere geçeceğiz mikrofanda onlar. Bugün mümkün olsa gıyska edelim efirimizi. Felicita Capre, salam alıp baryan işinizde halkımız için sağ olun. Siz sağ olun. Sizin bilen bil alıp baryan. Bile otursunuz, bil alıp baryan. Siz görüşün täze bir formatyny oýlap tapdyňyz. Göni aýlamy tesvirleriňiz bilen, garaşlaryňyz bilen alyp baryp. Şu format sizin watandaşlaryň, halkyň öz-özünden döreden formaty. Şoňa hiç kim şeýle edin, şeýle bolsun diýip maslahat etmedi, öz-özünden döredi. Kamal Avrayev, salam Türkmen halkym giýçäşi, saja bol. Kamal Avrayev hakykat aýtsaň adamlar ýok edýärler. Gata dogry. Garagül. Salamu aleykum Türkmenim, milletim, halkym, Türkmenistan, Baýhan, ýolumyz ak, ýollaşymyz hak bolsun inşallah. Aýdanyň elsinde onja. Galaxy Allah Taala Kur'an'na şeýle habar berýär. Dogdok odunna hemişelik galjak adamlar, zalim paşalar we buto çokunanlar we Lut peýgamberiň ummaty diýe. Ýene Galaxy dowam edýär. Cennete barjak adamyň iň pes derejeli adama şu dünýäniň ikisi ýaly yer 80.000 hyzmatkar, perişte 70 sany ýan ýollaş, 70.000 otogly köşk, çaý, bul Allah Taala'nın wadasy diýe.
Jeremy Demir. Доброй ночи diye доброй ночи. Tema bilen manaşykly ýazylýan zat ýok. Şoň üçin häzir men tesvirlere göz aýlajak. Ýene bir maglumat bar. Şu soňky döwürlerde renkli rewolýusiýalar boldy. Meselem Müsürde musulman gardaşlar, musulman doganyň bir rewolýusiýasy boldy. Mürsi diýip şoň ýol başçysy bardy. Şolara himayet eden Müsürdäki ýaly käbir Arap ýurtlarynaky öwürşüklери, renkli swetne rewolýusiýa diýär. Şolara ýaly renkli rewolýusiýalary finansiýerowid eden, şoňa himayetkarlyk edenlere Saud Arabistany bilen Katar. Bulaňyň maksady ýan gaýdyşmaly Wahhabizmi bütün dünýäde iň güýçli syýasy hereket, syýasy sekta, tarikat ýaly ýagdaýa getirmek. Aslynda Wahhabizmiň İslam dini bilen hiç ýeli, hakykat İslam bilen hiç ýeli arabalaşyk ýok. Şunu bildiňiz bolýar. Şular ýaly mikrofon dogunlar. Onda bir sagada gelýär, jemlesek gowy aslynda. Ýalňyz gurt geldi, ýalňyz gurt aýtjaklardan bolsa aýdyp bilýän. Kamera Kodellip biri. Ya kamera. Garalan ini näle onda. Ini gowy ýaly. Ini gowy. Garajoğlan Türkmen şol radikal islamçylar diýilýäni Wahhabistler kelle kesýänler olar imperialistleriň we global güýçleriň elindäki köpekleri, hyzmatkarlary gaty dogry. Ýalňyz gurt, baky hoş geldin, komýadalar näçe. Jeremy Demir men diýär hostarma garnaşma diye Türkmenistanyna Wahhabizmden, Wahhabist bolmakda aýyplap diye 18 ýyl kesdirler diye. 2009-njy ýylda diye. Ýöne şol hinidem otýur diye. Biedny parень, грамотный, близко, görgülüň diye, gaty diye, sowatly biridi diye, Wahhabistlik bilen ýakyndan uzakdan hiç ýeli arabalaşy ýok diýene şol bahana bilen niye? İzya Şnipelsan niye? İhvan musulman doganlar Wahhabizm bilen dakylly ýeri ýok diye ýalňyş maglumat diye simpatiýaň bolup biler. Bu hakikaty ýütkeden ok. Şoň üçin hemmeti bir ekstremist, hemmetiniň islam hakyky islam bilen musulmanlyk bilen hiç ýeli arabalaşy ýok. Eger hakikaty görmek isleýän bolsaň, hakikaty düşünmek isleýän bolsaň, düşünüp bilirsiň, has köp çeşmelere salgylanyp. Düşünmek islemeýän bolsaň, hiç ýeli oň nemesi ýok. O işte storonnik FETÖ, sizi FETÖ taraptarmy diye. FETÖ bilen näme arabalaşy bar?
Fethullah Gülen bilen bu işin näme arabalansy? Bu işin hakykat bilen arabalansy. Belki siz diýe şolar hakyky dogry musulmançylygy ýaýradýanlarlar diýip pikir edýändir. Ýok. Sen watandaş seni Makka maşennik we Makka maşenniň küntüleriniň ýeti gelýär. Seni. Şoň üçin hep bir bay wepa nerede näme diýär. Wepa göz astynda saklanýar Ankara'da. Migrasiýaň göz astynda saklanýanlar yerine wepaň dokumentleri taýýarlanýar. Dokumentleri dolu taýýarlanandan soň wepa goýberler. Jeremy Devir twaryat ştok atýardy. Näme isteseler şonu edýärler diýe. Indi şu taýda ýaman gowy Jeremy bir söz aýtdy. Indi ertirki boljak efirimiz bilen baglanşykly ýaman gowy bir şonu baglanşdyrýan söz ýazdy Jeremy şu taýda. Näme isteseler şonu edýärler diýe. Türkmenistanyňky diktatorlyk we diktatorlygyň hyzmatkarlary. Gaty dogry, näme isteseler. Inni siz pikir edip görüň. Şular ýalyky edenetlik we isleýän adamyny zorlap, isleýän adamyň hakyny alyp, hakyny iýip, isleýän jenaýatyny arkaýynçylyk bilen ýurduň içinde halkara derejede, global derejede edip beren banditler, garakçylar, mafiya, hüküm türýäke. Ay dolar gymmatlady Türkiýede ýörüň gideliň Türkmenistana öz ýurdumuzy ösdürelim. Öz ýurdumyza hyzmat edeliň, öz ýurdumyzda işläliň diýip çağırış edýänler bar. Çağırış däl bu provokasiýa aslında. Näme üçin provokasiýa? Bu adamlaryň maksady şu. Bu adamlar üçin durmuş nämeden ibaret? Bu adamlar üçin durmuş maşina almak, jaý salmak ýa-da jaý bag bolsa jaý oňarmak, bejermek, remont etdirmek, bir näçe sany jaý kwartirada almak, millik almak belki we şoňa meňdeş zatlar. Zat, başga hiç zat däl. Şu zatlary etmek, birazajygam jüýsüne aýdaly, birazajygam pul goýdy. Hawa, inni men Türkmenistana gitsem men hemme zadym bar. Hawa, men arkaýyn otaýda ýaşap bilýän diýen pikir bar. Hawa, sen gitdiň Türkmenistana. Sen öýüň bar, bir näçe sany öýüň bar, kwartiraň bar. Bir näçe sany maşynyň bar diýeli. Hawa. Bilemok, ýygyna bildiňmi? Ýöne bar aýdaly 10 000, bar aýdaly 50 000 dollar bilen gitdiň Türkmenistana. Watandaş, şu provokasiýany edýän watandaşlar we şolary gollaýanlar, şolary el çarpýanlar, şu absurd gürrüňleri gollaýanlar. Näme üçin olar ýalyky bolsa Türkmenistandan gaýtdyňyz? Türkmenistana gaýtman şu wagt ösürmeli ekeniňiz. Siziň Türkmenistandan gaýdan wagtyňyz Türkmenistany ösürmäge mümkinçilik ýokdy. Birden inni döredimi mümkinçilik? He? Ya bizim bilmeýän zatlarymyz barmy? Öňden mümkinçilik dören noktada inni şu bir näçe günlükde ýa bir näçe aýda soňky 2 ýylda döredimi mümkinçilik? Siz kim oýnajak bolýaňyz? Ya näme oýnatjak bolýaňyz? Ya-da näme oýnajak bolýaňyz? Ya-da sizi kim näde oýnatjak bolýar? Gaty gen?
Ýörüň gideliň Türkmenistana dolar gymmatlady. Awa Ösüreliň Türkmenistanymy. Şu wada sen bedeň haçan ýatyrdyň. Näme üçin ýurtdan çykdyň olar ýaly bolsa? Gitgide hasam beterleşýär ýurtda ýagdaý. Çykanyňa 7-8 ýyl boldy, 10 ýyl, ol belki 15 ýyl, belki hasam köpürek boldy. Şu wagtlar has ýeňillärlimi bir zat etmek? Häzir hiç adam edi bilmeýär. 50.000 dolar däl, 500.000 dolar bilen gitseňem Türkmenistanyna hiç zat etdirmediler. Diriliňe ýere gömerler. Awa, ya sen olar bilen alalaşansyň, ya olaň bir proýektine wedip alansyň. Awa, ýöneköý watandaş näme etmeli? Absurdlaý bara bolan bara diýenlerdi. Diýmäýin ýetem meni şu. Şoň üçin ertir şu meselany gürleşelim. Has giňiş. Häzir tesirler bilen men jemlejek çünki ýaýlymy Garawul dogry diýen baýhan Wahhabis sözjüginiň özü adamy özünden itýär, uzaklaşdyrýar. Iň çirkin söz. Ýene-de kimdir biri özüne bu ady dakypdyr. Ýok, ol Wahhabist Wahhabyň häki şol Abdul Wahhabyň ideologiýasy. Şoň ideologiýasyna eýerýänler diýmek. Wahhabist, edil, Stalinizm, Leninizm ýaly, kommunizm, sosializm ýaly ideologiýa. Galaksy musulmanlardan yer ýüzi gorkka musulmana bolan ýigrenç töredip islam dinini ýykmak üçin Wahhabistleri ýara hökmüne ulanýarlar, hapa oýun oýnamak üçin başga ýol ýok. Gaty dogry. Karajagolan Türkmen döwlet 50.000 2 ýyl paraňlamaga ýeter. Gutoran soň ýene gulçuluk. Ýaşasyn Türkiýe, ýaşasyn Polşa. Polşa meselesi ýaman geň. Soňky döwürlerde inni öz Türkmenistanyny watandaşlarymyzdan dören kezzaplar Polşa adamlary äkidip Polşa günükdir uğraptırlar diýip habar berdik. Burda bir kezzap ýalan ýaşryk zatlar. Polşa Ýewropa Birleşiginiň bir agzasy. Polşa Schengen alalaşmana girýär, Schengen zona sebitine girýär. Şoň üçin Polşada Türkiýedäki ýaly edinmedi eders. Dokumentsiz gezers. Zat pikir etme. Bölüklep organyňy satyp göherler. Eger işe ýaraýan organyňyz bar bolsa. Äge bolun. Mehriban olanlar. Wepan ýagdaý ýene-de bärden ýazýanlar bar. Telefonuma öğretmenmen. Wepan gorkuljak ýagdaý ýok. Wepan ýagdaýlary gowy, hasam gowlar nädip bolsa. Resmi proseduralara garaşmaly, resmi proseduralar gutorandan soň wepan nädip bolsa çykar. Alban mafyasy güýçlüdir diýe ýok, olar ýalaka ineme ýok. Alban mafyasy bilenmek nirden güýçlüýüni men görmedim. Albanlar köp dogry. Gawat gelen ýerde Albanlar ýöne mafya hökümini mafya diýip men Albandan mafyasy güýçlüp eşitmedim. Ýalňy gurtýa Karajagolan Türkmen Wahhabyň ideologiýasy belki ol derece aýlanç bolanam däldir diýer. Belki. Muny öwrenmek zerur. Belki onu diýe döwre gara ýetgedendirler diýer. Biljek gel Karajagolan dogrusyny aýtsam gyzyklandyran.
O zatlara kelle ağır diýensem, türkmeniň taryhy bilen, dili bilen oturup bir tutarda saat aýdym öwrenenim mowy. Olar ýalyky zatlar bilen gyzyklananyndan. Düýünden gyzyklanýan dogrymaýdy. Ýöne şu wepa şeýle bir aýyplama bildirilenden soň hakykatdanam şul işiň änine şänine ýetmeli boldy. Wepa ýaly ýöne köýgür watandaş ýa-da Azat Isakow ýa-da Oraz Rozgelli Çölüýew ýaly. Bular ýaly oglanyň, olar ýaly zatlar bilen hiç ýyly uzakdan, ýakyndan hiç ýyly dahly, arabalanşyk hiç zady ýok. Birazajyk halkyň arasyndaky stille, dini sözler köpürek goşup gürlemek diýmek, oň dinçi, radikal bir adamdygyny görkezeni, aňladyny, suw demedini. Galaksi Polşa meselesini gozgaýanlar öň täze Türkmenistan gurup ýurdun içinde balaktyrjak diýip wada berdi. Ve ýene bu ýyl arılar gowy bal getir. Benim näme diýjekkä bu diýýär. Ýöne bu ýyl arılar gowy bal getirmedimkä. Bä. Ýalňyz kurt tarih galmadagam tarih Göktepeden öňü ýok bize diýär. Gynanýan şeýler. Gynanýan. Happabay nädip Ýewropaň raýatlygyny alyp bolýaka agam diýär. Häzir Germaniýada täze hökümet guruldy. Häzir 177 maddalyk bir programmada taýarladylar. Germaniýada raýat bolmak ýeňilleşdirilýär ýöne öz raýatlygyndan çykyp diňe Germaniýanyň raýatyny kabul eden wagtyň raýatlygyny kabul eden wagtyň ýöňki ýaly köp ýyl garaşyp görmeliler. Inni gowy üstünlükli işleýän bolsaň jemgyýet bilen gowy sazlaşyň, garmoniýaň, zadyň integrasiýaň emme sazlaşyň gowy bolsa onu 3 ýyl bolmady diýende 5 ýylla watandaşlyk berýärler inni Germaniýada. Belki Ýewropa ýurtlarynyň proseduralaryny bilenmek. Proseduralar umumy däl. Her adamyň öz ýagdaýyna görä. Şoň üçin men bilýän işim däl. Adwokatdan bilenok bu işleri. Her kimiň öz ýagdaýyna görä variant taýlap almaly bolýar. Şoň üçin aýplaşmaň. Ýalňyz kurt inni özleri Polşaga gidip ýörler. Garajoglan türkmen Türkiýe krizisi Türkmenistana pul az girýär. Gidip Ýewropadan ýewra ýiberiň diýerler diýe. Nükleer mühendisliğin varsa alırsın, yani zeki okumuş olacaksın. Yadro injinerliğin bağ olsa diye alırsın diye yadro taydan. Şonu diye alırsın, olmasa da almarsın diye. Yöne köýgür watandaş boljak bolsaň, olar ýaly bolsa Meksika gidin diye. Meksika'dan niye Amerikan Birleşen Ştatlaryna geçertiňiz diýip ýalňyz kurt diýe. Indi şeýle bir ýagdaý bar bu Polşa meselesinde. Mähkemede onlar her sebitin öz ýydagalak halklary, ýydagalak ýurtlary, migrantlary bar. Ýewropa migranty doýan Aňyrýany bilen. Ýalňyz kurt aýtdy, albanlar diýip.
iň köp albanlar. Iň köp nire barsaň şolar. Albanlardan başga Moldawanlar bar meselen. Onuň Ukrainalılaram baýyny olar kän bärde ýok, olaň günnäwir Ýewropa ýurtlaryna köp pikir etip görüň. Ýewropaň öz migrantlary ýetik aňyrýany. Ondan bu Ýewropaň öz içindäki migrantlarynyň pasport problemasy ýok. Dil problemasy ýok. Köpüsiniň. Ýa-da integrasiýada bir problema ýok. Indi pikir etip görüň. Türkmenistanyň näçe ýyllap Türkiýede işlediň, dürli işlerde. Belki elinde diplomam ýa diplomam ýok. Diplomum bolsa da Ýewropada tanalmaýan bolsa, ýa-da bir o diplom boýunça sen bir praktikaň dadyň ýok bolsa, on peýdasy ýok kagydyň, o kagydyň peýdasy ýok. Hiç ýyly bir wasyfsyz ýara türkler, wasyfsyz. Wasypyň hiç bir nemäň ýok, aýratynyň ýok. Bir alternativ döredip bilen ýok. Ýewropadaky migrantlaryň arasynda saýlany bilen ýok. Ýewropaň öz migrantlary senden 10-15 ädim, 10-15 ýyl öňde. Gaty aýlygans bärde konkurensiýa bar. Şol ýalyka konkurensiýa bagyşlaň. Türkiýedäki konkurensiýada siz bir özüňizi görkezip bir öňe saýlany bilmän durkaňyz, has ýokary liga bolan Ýewropaň migrantlyk ligasyna nädip siz öňe saýlanarsyňyz? Ýa ştaýdan bir paý alan, ştaýdan bir peýdalanlar şu pikir nädip sizin kelläňize gelýär? Kim şol ýalyk pikirler berýär size? Gatygen bir ölçek görüň. Ýewropa nire, Türkiýe nire, siziň edýän gurrunlygyňyz nire? Meksikadan Amerika geçirýänem türkmenmike arada durup bularypdy. Bolup biler. Şu Polşa işi ýaly o taýda da şol iş edýänler bardyr. Ýalňyz kurt görürsiň agam, şo taýda da türkmen adyny belleder. Garagul 1,5-2 aýda taýýar bolýarmyşyň dokumentleri men tanyşym garaşyp otyr. Menem oňa intäk köp garaşmaly bolarsyň diýdim diýe. Polşa meselesine diýär öýdýän. Köp sokuşluklar bolar. Duruň intäk köp sokuşluklar bolar. Meni alsan agam 15 minut diýe. Bolýar häzir bolmut. Häzir. Häzir men sana sepi bereýin. Bolmut häzir. Biraz hayal ýaly internet. Men sana berýän. Mehmanlar bakyny aljak häzir 15 minut idi. Gelsin baky. Däliden al dogry habary diýe. Bakydan habar alalım. Baky näme diýe? Baky WhatsApp'yna berýän. İyi verdim. Gel. Bu migrantlyk baradaky gurrunlarym aýratyn tema edip bilýär. Bu temada da tejribeleri, maglumatlary alyp bilýär. Bakydan soňky täzelikleri alalyň hawa.
Bakayı iberdim. Bakı gelsin. Bakydan habarlary alaly. Ekranda onlar. Bakı hoş geldin. Sesin ýuwaşmy? Nähili? Sesin gelenok Baky. Baky. Sesin gelenok. Indi. Inni gelýär. Salam Baky. Aleykümselam, nähili öyle sağ olun. Gowdur özüň nähili? Jan salyp gomy? Şükür yaman da. Söz sende Bu Baky. Polşa, şu nemede Polşa meselesi nereden çıktı? Ben de diyecek bolýarym. Hani bu ýylyň başynda Mekim Türkmenistana gidecekti. Yaman bir hil Türkiýeden kaçmana başladylar bir hil. Nähili Türkmenistana gitjeklerdi? Men habarym ýok, bir düşünürsene. Ya ana protesto edip Gezmäli. ýörendiler. Mitinglere çıkıp protesto edip edip ýörenler. Yollar açık gidecek diýip ýörenler. Ýollar açyk, ýollar ýapyk däl Baky. Ondan üçin Polşa gitmene başladylar birden-bire. Bilmedim, menem şoňa düşünem bak. Polşa modasy çykypdyr. Iberýärler maňa şol Istanbuldan şolar ýalaky dokument öňürp berýänden bildirişlerini, maglumatlaryny, zatlaryny iberýärler. Şu agam şu dogrumy, şu Yok, o da elde aýdylýar dogrumy? indi o da elde hani bolýa gitse gidiversin, nire gitse de ýöne indi şu bir iki kişi çoğu neme internete çıkan son kuvatlar sinirden bolsanız önkü nemelerden internete çıkıp yolları aç miting et zat diýip ýörenler, miting edip zat edip ýörenler var. Täze Şolar yurt Polşa kurup ýörenler gitmeli var. ýani. Gittiler de şoň üçin aýdyp otur. Yo olar Polşa giden bolsa Polşada gurama gurarlar da näme, gowda näme? Beş otardan Partiýa has gurarlar, gowsun. hökümet gurarlar. Alternativ Ýol ikinji hökümet gurlar. indi Ýene bir näme aň togullugy dörer, alternativ. onda ýene bir 22 ýyl ýöremeli de Polşada da. Biljekkä? Şemalyň haýy tarapdan öňçüni bilenmek Baky. Vah, ağlanacak halımıza gülüp ýörsiýerler. Şo protestçiler Polşa gidipdir şeýlemi? Ama bar bir iki sansı gidip ýöräýler. Olar öňe gidip bilýärdi-de. Äzer indi Polşa gidipdiler, nämemişe otaýdan has gowy hereket edip bilýärlermişin. Spakoyna arkaýyn. Polşadan. Men şonýaly Polşadan arkaýyn hereket edýän edip biljeklerine göre indi näme diýerler? Türkiýe Her görä kim Polşadan has arkaýyn hereket ederler. O diýenler dogry aslında. Maňa göre her kim öz klubyna göre kalyp uydurar diýer, ýa-ni şo bolýar. Olan bahana diýenmi? Wallahi başga näme. Boş Başka boş näme? azadım. Başka hazırlıkça haber yok. Hazır şu azad düşünüp otururuz. Başka da düşünemiz yok. Yani görüp oturursun azadam yattan çıkaracak bolýarlar köp kişi. Azada nähil kömek edip bolar? Azad üçin näme etmeli? Şonu aýt. Azadyň ne maşgalasynyň atlary, zatlary bolsa, kim bar maşgalasy olay ýekederligini bildirmeli de hiç bolmanda. Azat bolýar, azat gitdi diýelim. Azat kim üçin gitdi? Özü üçin gidenok şol olan. Sorasan. Maşgalasynyň şo maşgalasyny naklar bilen görüşjek bolýanlar barmy? Siz ýekedäl, siziň arkaňyzda halk var diýip şolar bilen görüşmek üçin soraýarlarmy? Owa. Elden gelen bir kömek bolsa ýene bir zat şolara bir azap bermesin diýip. Şo hostarlaryň bilen görüşjek bolýarlar, ha? Owa.
Onu häzir men şutaýyk neme deýin? E-mailimi täzeden ýatladayın. Watandaşlar azady azadyň hostarlaryny, zatlaryny ýakyndan tanaýanlaryňyz bar bolsa men baky bilen habarlaşdyraýyn sizi. Inha şu e-mail adresi şuňa ýazyň, baky bilen habarlaşdyraýyn. Azadyň hostarlaryna basyş etjek bolýanlara garşy azadyň hostarlaryny halk arkaňda dur, azadyňam ýanynda halk wa diýip ýüreklendirmek Indi üçin döwlet şutaýda şunu aýdyp geçsekde ne dip aýdaýyn? Ine şunu ýaly hökümet ataka başlatdy häzir. Halka garşy. Mhm. Bizim halkyňam 3-4 sany ne diýem, gözünü pul gawan aslında da pul yapan diýelim, gözünü pul bürem diýelim, näme diýelim bilmem indi. Kendini pula satan diýeriz, paraya satan 3 kuruşluklar. Olan gepine girip Polşa diýip indi Türkiýeden Polşa uzaklaşyp zat edip gidip oturanlara diýende hani hereket etjekdiňiz. Biz nerede başladyk, nerede gutarıp barýas? Ezberde hökümet atak eden bolsa, halkam hökümete garşy atak edip bilýär. Hiç biriňiziň mi Türkmenistanda nemäňiz ýok, garandaşyňyz ýok, maşgalaňyz ýok ýa-da dost ýaryňyz ýok. Hiç biriňiziň mi bir sana hökümetde işleýän tandyňyz ýok, bilgi alyp bilmeýäňizmi? Hiç biriňiz. Utanyň biraz. Korkandyrlardan. Baky. Gorkunyň ölüme peýdasy ýok ýöne döwlet ha. Peýdasy ýok da şonu bilseler biz bir wagt köp sada çözgüt tapardyk. İrde geç ölýän bazı 2 saniye sonrasynyň nemesi ýok, garantisi ýokdur. Yani 2 sekund soň näme boljagyny garantisi ýokdur. Onuň üçin gorkup ýaşamaly däl. Göz bilen görülüp, el bilen tutulýan hissatdan gorkmaly däl insan. Döwlet daga sende ýokmy? Azadyň ýakynlarynyň, hostarlarynyň maglumat diýip ýazýarlar. Mende ýok. Dogry aýtsam, men özüm bilen gatnaşyk saklaýan adamlaryň hiç biriniň şahsy maglumatlaryny öwrenesim gelenok. Birden telefon döwüler, telefon ýiter, telefon ogurlanır, bir zat bolsa, men tarapdan hiç kimiň bir maglumaty ogurlanmasyn, bilinmesin diýip şoň üçin şeýle syýasat alyp barýan azadyň dogry dogan garnaşlary, maşgalalary, zady hiç bir barada mende hiç il maglumat ýok. Maglumat bolan adamlar bilenim gatnaşamak, gatnaşagam bolanmak. Olam aýra tenir mesele. Men diýjek bolýarym Türkmen halkyna değişildi näme bolsa da hemmemizden bir Türkmen. Häzir Polşa diýip aňyrda 2000 euro berýärler zat diýip onu ýaly neme etme aňyra 2000 euro berýärler iwiçki muhtel. O emmerde bir ýöne her kim özü bilen ýere gitende ýöne hökümet sana atak başlatan bolsa sen hem garşy taraplaryň atak başlatyp bilýän muny o Kofi Annan'ın kitabında bile ýazykla eğer diye hökümet sana diye güç ulansa diye halkam hökümete eline yarak alıp güç ulanma hakkı bardır diye. Dünya uluslararası nemesinde zakonda var bu. Men size berde yarak alın diýem ok ýöne siz psikolojik siz hem atak edip bilýäňiz. Baky Polşada 2000 euro aýlyk gelýärlermişinmi? Şonu ýala diýerler 2000 euro kazansa bolýar gün saatyna näme günlük 100 euro kazansa bolýar diýerler. Hili bir zat çykarýarlar da. Nähili işte. Näme dostavşik. Ama interesno Polşasy
paketçide diýen ha. Onu burada bu Ýewropaň öz işsiz gezip gören adamlar var. Olar onu demek diýemkä. Kosmosa çykýamkä olar. Ola kosmosa gidende biz Ýok, biz Ýewropa'ya gideriz. Ýewropaň öz migrantlaryna nime iş ýeten o. O nähili ol aňyrdan gelip onda da 2000 euro iş gazanyp bolýarmyş. Yaman gowy ertekler aýby. Adamlara ertek aýtsaň başga zat gerekken. Şunu bir zat var, devlet ortada lak iken de bilýäňizmi? Lak. Türkiye krize girdi. Yok, onu dünya krize girdi Türkiye'de. Dünya girdi krize. Onu bizim nemedeli bakı. Bizim dine şolary alakay näme? Nähili yani. Dom dua var. Dom dua. Dine gıybet edelim onu. Boluzu gurrunlarla meşgul olalım. Son kaneşne 30 ýyllarda şarda sümsünüp ýöremer bolýasa döwlet ağa. Az gatyrak nemesen soňa diýerler ay neme diýerler? Murat tip bir ýa. Agam öz halky 2000 euro işlenok diýer. Sen internette maglumaty Murat. He? İnternette şunu ýazdy. Bolşan halky 2000 euro işlenokmuşyn. Günnower Ýewropa ýurtlarynyň Ýewropa bilen tergetleşýän döwletleriň ýurtlarynyň 2000 euro giýjek nidişejek adamlar bar. Milyonlap. Şolar ýok, döwlet ağa. Siz bir neme var? Türkiye'de de yaşandı şu gurrun. Siz bunu gowy bilýäňiz. O 2007-nji ýyllarda, 2005 2004 ýyllarynda türkmenler ýan gelip başlandı. Näilti Türkmenistanda neme vardı? Türkiye'de karıçı $1000 kazansa bolýar diýip gurrun bardy bilýän bolsanız. Owa bardy, ýok däldi, bardy. 2007'de de kazanýardy. $1000, $1200 mesele stroykada birazcık ağırda işlerde. Son näil şu neme boldy? O bizimkiler aýdýarlar, türkmence neme diýerler? Öz aýagyna özü balta urýardy. Yine prostoy bir bolan zat gurrun bereň. Adam biri işe girýär. $1000 aýlyk alýar şo döwürler. Son klassdaşym diýär, garyndaşy diýär, ýene bir zada çykyp gelýär aňyrdan. Şonu ýaly telefonda gürleşip olam aňyrda şonça pul bar bolsa menem gitjek diýär. Gelýär, başlygyna aýdýar, başlyk diýär, şonu ýaly neme doganym geldi, iş alalım. Başlygam az bolmaz zat, başlyk diýär, şoňa bir $700 berseň hem bolar, şoňa zat diýip tarp. Aldymy muny işe? Indi täze alınan işçiniň bir garyndaşy çykyp gelýär. Olam aýdýar, oňa $500 berseň hem bolýar diýip. Ne Türkiye'de erkekler hakikaten köp pul alýar da aýlyk alyp işläp. Ine şundan aýlygyň bahasy düşdi. Adamam birine $1000, birine $700 berse aýdar, bir aý berer, 2 aý, 3-nji aý aýdar, dursana diýär, men $1000 işten çykaram, oň ýerine 2 kişi ýene iş alarym. Ýok, ondan şeýle prosedur. Polşada da şo bolýar. 400 euroça düşüp galýan hali. Son bir kwartirada 28 kişi yatarsınız. Bakı 2000 euro almaň mümkünler. Näme üçin men şoň mümkünlerligini men sana aýdaýyn. Eger Polşa bilen bilen Polşamyz bolsa, näme üçin 2000 alyp bilmejegini men aýdaýyn. Alar 2000. Näçe ýyl geçenden soň, belli bir etaplar geçenden soň alar. Ýöne ilk wada almady. Indi men sana aýdaýyn. Ýewropa Birleşiginiň ýurtlaryna ol adam nähili ýagdaýda gelýär. İş wizesi bilen gelýärmi? Resmi wize bilen gelýärmi? Bar aýdaly kanuny ýagdaýda gelýär diýeli. Iň gowy, iň garantiýasy kanuny ýagdaýda iş wizesi bilen gelýär. Bu adam 6 ay, iň az 6 ay, 6 aýdan aňyrýanmy diýilýär. Ýöne iň az
bolmady diýende 6 ay birini garny dok, bir garny aç, 6 ay muny stajировка diýen ýaly dip, iş öwrenýänçä, zat edýänçä diýip, iň az 6 ay muny şey edip işledýärler, ulanýarlar. Bu diňe Polşada däl islendik ýerde şunu edip bilýärler. Edýärler hem şunu. 6 ay. Inni pikir etip gör. Bir işçä sen, bir işçä şeýle urdat bol. O 2000 içinde bergi barmy? Bergiler zatlar barmy ýa-da 2000 ýokarsyndanmy bergiler? 2000 diýende o 2000 içine Türkiýede nemesi bar? Katma değeri vergisi diýär, KDV ýa-da NDS diýilýär orsçasy. Ýa-da şol salgyt bergi barmy şoň içinde ýa oň ýokarsyndanmy? Ýewropada bir aylyk berilýär diýilende şol aýlygyň içinden alınýar bergiler. Strahowka, saglyk kepilligi, döwletiň bergisi, osy busy hemme zady. Hawa şolar çykandan soň näçe bolup galýar? Şonu azap etmeli. Ýalňyşlyan ýer ondan täze gelen işçe hiç kim hükümün beren ok. Sen häki bakyň aýdyşýarly. Ýadro tehnologiýasy bilen ýa-da bir uran bir ýokary tehnologiýa ýa-da hakykatdan bir hekim bolsaň, ýokary hünärli, diplomyň tasdiklanan zadyň ýokary aýlyk alýan, ýokary girdejili bir işte hünärmen bolup gelseň, o aýry mesele. Ýöne köy bir watandaş gelip 2000 euro alyp başlanyp. Mümkin näme? Hiç kim şonu etmeýär. Öz kakasy ýaşaýan bolsa Ýewropada, öz garnaşy ýaşaýan bolsa da Ýewropada, şonu çağıran wagty şolum şonu etmeýär. Inni bir özüňiz işi berýän hojabyň ýerine özüňizi goýun. Her adama 100 tane işgäriň bar. Her adama 2000 euro bar berip işledeniňmi sen üçin amatly, ýogsa 400 euro bar işledeniňmi amatly? Iň azyndan 6 ay. Pikir etip görüň. 6 aýa köpeldiň. Ara tapawdy. On strahowkasy bar, saglyk kepilligi bar. On bir topar bergisi, şusu busu bar. Hawa ýöne geje hasap, şu hasap edibilen zokmy? Yo, soňam şunu bir zat bar, döwlet bir Türkiýeden giden o. Bu adamlar bar. Yok, bir Türkiýeden giden o, Belarusya'dan gidip minläp gidip geçip oturanlar. Hawa ýene bir ýazdyr Polşaň öz adamlary diýe, has ýokary aýlyk almak üçin diýe beýleki ýurtlara gidýär. Yalan. Hemmeti giden ol. Öňkü döwürlerdäki gurrun bu. Mundan 30 ýyl öňkü gurrun. Häzir olar ýalylar. Ýokmy? Polşadan gelip işleýän ba? Gurulşyk işlerini işleýärler, meselem. Köpüsi gurulşyk işler bilen meşgullanýarlar. Ýöne gaýdyşmaýaly. Getirýärler owalardan 6 ay iň az aýlyk işledýärler. 6 ay gutorandan soň başga bir owan adamlaryny getirýärler. Bolly. Saglyk kepilligi ýok. Berigi ýok, hiç zat ýok. Näme üçin? Onda da gurulşykda has ýokary aýlyk 2000 däl 2000 ýokarsynda. Gurulşykda. Indi pikir etip görüň. Özüňiz gojaýyn bolsaňyz. Şular ýalakam bütün töwereňizdäki siziň beýleki firmalar, bütün firmalar şular ýalaky sokuşluk edip durka. Siz ýok, men çesni, men hakyky, men bolşýaly berjek, hakyny ýejek gel. Men bu düzgünden ýörejek gel diýseňiz. Bolýar, diýseňiz. Näçe wagtda çydap bilersiňiz şol konkurensiýa? Bir kellani işledip bir nemetmeliler ha? Ya bir zat ýete gidip görmelimi? Ýerden nemet görmelimi? Mena geňer ýa düşünülem ok.
Galaksy şolara ýara ber watandaşlaryň 70 göterimi özüne atyp gutarsyn diýe. Murat, Polşaň öz halkyna köpüsi Ýewropaga gidýä işe hasam olarak alygyny dogry däl. O muňa goşulamaz ya döwlet ýekeje men düşünýär bir zat var. Polşa ösüp oturan ýurt häzir. O Ýewropa ýurtlarynyň ýyllyk ösüş nemesi bar, mesele 6%, 5%, 3%. Şonu aseredende Polşa mesele köp Ýewropa ýurdundan has köp ösüp oturan ýurtlaryň biridir. Häzir Polşa mesele ine Ýewropaň günorta gündowarynda, yani Orta Dowuda Türkiýe näle Ýewropaň gora oturan ýaly köprü bir ýurt ýaly bolsa, Ýewropada da Polşa näme Russiýa bilen Ýewropa arasynda bir köprü ýaly ösüp oturan ýurtdur. Seredinli. Şu taýda Ýaşy Murat paýda iftip bir ýazýa. 600 bilen $1200 aralykda agam aýlyklary diýe. $1200 bet ussalar alýarlar. 14-16 sagat işläp diýe. Hey. Görýän? Yok, men diýjem gitsinler, isteseler näme gitsinler, Avustraliýa gitsinler, o meni gyzyklandyran ok. Ýöne diýjek bolýanym. Ýaşy Murat paýda iftip, agam men Russiýada gazanýan aýda $1500 diýe. Hani Türkmenistana gitjekdik? Ýöne agaçdan jaý salyp jogapkärçilik boýnumda diýe. Görýän? Näme diýe? Murat, türkmenleriň hemmesi ýurtdan giden agam, ýurdu bara taşlap gaýtmada diýe. Baky 60% yurtdaşynda bolsa başga näme garaşypdy? Her maskaladan hiç olmanda bir kişi ya da iki kişi yurtdaşynda häzir. Iňaz bolmady diýende. Aman Murat, Sahedif diýip biri ýazýa döwlet agam kim diýä Polşada 2000 euro diýip yalan sözlemesinler. Eşek ýaly işläp ýörse agam 800-850 euro alýas. Anan maňyny Türkiýe gowy keni 100 etse ýalňyşyp gelipdir, puşman edýär diýe. Конечно, ayna meniň hem aýdyp oturamşy da o käbir youtuberlar çykyp aýdyp oturýar, günlük garaçy 1000 euro gazanýas, ýok 2000 euro aýlyk alýas, ýene bir zat edýäs. Ýaňsakda hiç bir ýerde de ýöne bilmedim, ýene de halky bir 10-15 ýyl izlesin ýalar şunu ýaly edip. Polşasy ýok, Germaniýasy ýok, Fransiýasy diýip. Ahmet Amany diýip doganymyza ýazýar. Salam döwlet aga, şu wagt dogry her günne $70-80 alyp bolýa ýöne 10-12 sagat işlemeli. Bulan aýtýany dastavka, ýagny paketçi. Dogry, men bilýän öz dostum işleýä edil. Şu wagtky pursatda şeýle diýe. Hani 6 aydan son görelim onu. 6 ay. Uzo 6 aydır. Vay diye. Näme diye şu gün niye watanyň şotaýdy diye. Nirde diye, sırtın diye, yılı yerde diye. Hey. Olam özüne göre bir nemetçek bolýar. Aýbor, Ýaşy Murat paýdyp, agam men Russiýada agaçdan jaý salýan 3-4 sany türkmen oglan bilen işleýän, olar men saçyma däl, agam sakkalyma magartdylar diye. Yalançy işlemäne gelýän türkmenler diye. Aňsa deklenç isleýärler diýjek bolýarmy. Rahim Rahimoviç,
Agam karoçy orslarda bir söz bara. Kamukak şolar ýaly. Köpüsi köp tapýa, köpüsi az kuýbyna görä diýerler. Indi şeýle urdatma mehriban dogunlar. Ýewropa dilinde şunu ýadyňyzdan çykarma. Türkmenler 2021-nji ýylyň soňky günlerini Ýewropany, Amerikany täzeden atjaň ýaly edip, Ýewropany täzeden aşak bolýarlar. Dogrumy baky? Owa. Seret 70-80 ýyllyk geçmişi var. Migrasiýa geçmişi var. Ýewropa döwletleriniň. 70-80 ýyllap şu ýagdaý bolup bolmajyn bolup bolmady çykdy şu zady. Inni Ýewropa ýurtlaryna aňsat o siziň eşitýän erteklerinizdäki ýaly fantaziýalaryňyzdäki ýaly zatlar ýok. Näçe bir Owganstanly, näçe bir Siriýaly, näçe bir Irakly, başga ýurtlarym ýeterli. Milyonlap baha şolar ýatyr. Enteşip ýörler, gözleşip ýörler. Şolar häzir 2000 euroluk däl, 1000 euroluk işdi, ölüşýärler şol işiň üstünde. Siz näme gülüňiz edýäňiz? Onda da bu adamlar bu ýurtlara gelip, bu ýurtlaryň dilini, zadyny, hemme zadyny öwrenipdirler. Siz näme şu ýurtlaryň dilini bilýäňizmi? Birazajyk realist bolun, birazajyk hakykata düşünjek bolun. Hakykata siz öz netiweňizde nähili çemeleşseňiz, netiweňizde şoňa görä sizden gaýtaryp berýär. Eger siz öz netiweňiz, öz ykbalyňyz bilen izdiwas etseňiz, orsçasy, türkmençesi şoň üstünden gülseňiz, şonu kemsetseňiz, harlasaňyz, siziň netiweňiz hem, baltyňyz hem, geljegiňiz hem sizi harlaýar. Bumerang etme bulma dünýasy. Ýagny näme etseň, şoň gaýtarypsyň alýar. Oralaky gülala güllük ýok ha dünýäde. Onda Ýewropada hiç ýok. Galaxy. Porschada $1000 alsa bolýar. Hemme kişe olam ýetdirenok aýda iýmite $100 ýetenok iýjekmi, kwartira berjekmi, ýa giyinjekmi, eşek ýaly işleseň aýda eliňe $500 galsa zor bolluň diýe. Videoda oňdy. Baky. Videoda oňdy. Bilemok näme üçin Polşadakylar ýa Polşa gitsem diýenler gaharlandymy, näme etdi? Garagül Türkmenistanyň halkyna ýurt, ülke, toprak gerekdäl. Türkmene ýewra bilen dollar nirde bolsa, türkmen halky bizi şo ýerde taparsyň diýe. Agam hemme gitjek bolýanlaryň höwesini gaçyrdyň diýe hapy. Bay. Men hiç Devlet ağam, men çıkıp oturum baranda. Baky? Oğlum. Aha, men çıkıp barýan. Şeýlemi, bor taza bolanlar. Sag bol. Aha, barsın. Menem mäder jemler taza bol, taňar ýakyn. Gitjek bolýanyň höwesini gaçyrdyň. Inni pikir et. Biz hakykatlary aýtmasak, sizden baryp düşdüňiz Polşa. Aýdylan zat bilen gören, başdan geçiren, ýüzbe-ýüz bolan, duşan zanyň hem tapawutly. Onda näme? Şo wagtky ýagdaý has agyr degermi saňa, ýa-da häzirden saňa hakykat aýdyp, häzirden taýýarlykly bolmagyň üçin saňa öz tejribelerini aýdýan adam.
Men erte kaýtyp biljekkä. Galaksy. Polşa biziňki ýaly ýygalyk ýurtdan aňsat işçi alanok. Ýewropa ýurtlaryň okuwsuzam şolara ýetikdi. Ine erkek gurrun, ine dogry gurrun. Men hälim mer şunu diýjek bolýar. Öz adamlary ýetige hawa gözlerini. Aňyrýany bilen. O owanlara, Iraklylar, Siriýalylar zatlara koşup oturmany goşsaň baranly hiç il şansyň ýok. Ýaşy Murat Paýdyýew, agam, öňüm aýtdymykam diýen halkyna göre paşa berilýär diýip okapdym. Gynandym şeýle. Ýaşy Murat, gynandym şeýle. Murat, ine erkek gurrun etdi Murat. Agam aslynda öz ýurdumyzdy düzeltmeli bolýan türkmenleriň içinde kaz ýol köp bolan soň agyzy birikdirip bolanok. Diňe kaz ýol şuwulşam däl. Menmenlik köp, menmenlik, görüplik. Özi işsat başaranyk, Hudaý özüne işsat bermendir. Birine özünden täherçe bir artyk maçbyrdat berilen bolsa, şonu görüp bilen. Şonu görüpçilik edýär, giýje ünlü. Aha, bar başarýanlandy. Adam aktivist, opozisioner, ýa ýene bir zat, intelligent, ýa ýene näme diýseňiz diýin. Özüne bir titul berýär. Ýöne boş. Aşağı titulun aşağım aňyrdan boş. Muratcan. Rahim Rahimoviç, sesiň eşitip duram, sağa bol. Bir problema boldy. Düzeltdik. Aman Murat Sahadow, malades Galaksy hakyky gürleýär. Dogry aýdýa, zordan 400-500 dollar ugrosok başymyzy goýup ýetdi. Onanaýyn türkmenler onlar ýalňyşmaň geläýmäň diýe. Ahmet Amani, agam häzir howluk maly. Belaruslar nähili bolup durlar görüň. Şolary müňläp ýakada geçip bilmän durlar. 5.000, 10.000 adam. Şular barsa aýlyk 100'e 200'e gelýär. Ine. Ömrüň uzak bolsun. Hakyky fakt şu. Hakyky fakt. Dünýäde şeýle ýurtlar bar. Ýani Muradam aýtdymy? Biriňiz aýtdyňyz. 30 dollar diýdiňiz. Ne 30 dollar öz ýurdundan 30 dollar aýlykly inni ortaça aýlyk 30 dollar bolan başga döwletler ýokmy? Ba, şolan adamlar nerede? Milyonlap taşar ýurtdaşar. Şolar milyonlap telim ýurtdan gelýänler bar. Şoň üçin gynansak da Türkmenistanyň watandaşlary bu migrasiýa konkurensiýasyna tejribesiz, ukuypsuz, şanssız diýeli. Hakykam görüpçülügünken, Murat, hemme adyň başy görüpçülük. Şuwulçy etdirýänem, bir-birini şuwullatdyrýanem görüpçülük, şu görüplük duýgusy. Näme üçin? Özünden bolman soň şol kemçiligi adamlary tutturup, şuwullap, bastyryp, masgaralap, tökmet atyp, şeýdip öz kemçiligini gizler, illen gizler nöýdi. Şeýdip öz kemçiligini özü ýok ýaly edip görkezler nöýdi. Olar ýaly Tewatyn kanuny ýokmy? Ýaşy Murat Paýdyýew, türkmen adyndanna gynansak da men diýär. O men başga. Hap bay türkmen ata baba agy olmadyga taryhat ertalap.
Onuň dogry däl. Almy näme gawat gelenok. Eger türkmen ata-baba agdy ýeri bolmadyk bolsa. Türkmeniň bu deňi taýy bolmaýan sunmutuny başga planetalar döredip bize goýup gitdimi? Gaýrat edip şunu siz alyň diýip. Onda da näme üçin olar döreden bolsa, ala öyle türkmene berdi. Keşdämiz, zergärligimiz, söz saz baýlygymyz. Happy bay. Bu baýlyklar nerden? Agzala adamlaň agzala jemgyýetleň döredi bilýän baýlyklarmyşy? Galaksi temi. Germaniýa gitmek üçin 6 aýlyk ýeterlik puluň bolmaly. Ýagny 6 ay Germaniýada özüňi ekläp biler ýaly ýeterlik puluň bolmaly. Dil bilmeseňem okuly bolmaly. Ýokary bilim bolmaly. Ýokary bilimiň Germaniýada kabul edilýän görnüşde bolmaly. Her ýokary bilimem kabul edilenok. İşiňe ustad bolmasaň, kwartiran bolmasa, hiç kim eltilenok bolmasa ortaça aýlyk sagadyňa 10-15 euro berilýär. 10-15 euro gowy aslında 7-8 berilýär. 10-15 euroluk ýeri ýok. Täze hökümet 12 euro çykarjak bolýar şonu. Germaniýada başga ýer biljekkä. Thomas Edison hakykaty boynumuza almaly. Bilimsiz halky palyaklar kabul etmez. Edaýetde iň gowy zehinlerimiz palyaklar üçin işler. Beýlekler näme der? Garrylarymyz ama kän daşynda. Ya olary unutmaly mini diýär. Pajaga adamlar pajaga. Ýewropaň ýurtlary ýapylyp gidip otur karantinadan. Täze keselçilikler gaterbet ýaýrap gaterbet müňjürüp gidip barýar. Inni belli bir ýaşyň üstündekiler ýoň sanjy medialar inni 5 ýaşa çenni sanjymyň nemesi düşürilýär. Nädir? Yurtlar yapıldı. Karantina edildi. Gelin Ýewropa, gelin Polşa. Polşada ýagdaý ýerbet boldy. Karantina etdi, yapıldı, işleýän ýeriňem yapıldy. Näme etjek? Şuna ýadyndan çykarma. Galaksi onça pul bolsa daşarykda näme iş bar diýe. Rahimoviç agam Dubay näkeli pikiriňizi aýdaýsaňyz bilenmok. Dubay o taraplary bilenmok. Näme üçin ýalan sözleýin? Bilmeýän zadymy bilenmok. Ýaşymrat Paýdyw Türkmenistan gowy diýe. Happy boymy? Öz içimizde millet paraçylyk bar. Görüpçülükden hiç kimden bir üstün demesi yok. Hatta mawtumla tamız gan alap, goşky tetirler bilen aýdyp geçen. Şonu da düzelmenler. Ýaşymrat Paýdyw milletlerle tire paraçylyk. Indi şol tire paraçylyk şol millet paraçylyk diýil ýa-da umumy at bilen aýdylýar. Ýöne sen aýdýanyň tire paraçylyk dogry. Ahmet Amany agam görüň şonu Belarusda müňläp geçip bilmän nur videosy da bar. Görüň şolary görseňiz asla Polşany riski ýatdan çykararsyňyz. Men aýdyşymdan meter
sergedinde ölüşüp durlar geçecek bolup diýär. Olaň maksady Polşada galmak däl. Polşanyň söýlen Germaniýa we beýleki ýurtlara geçmek. Hap bay boýmy? Inni düzelermika? Düzeltmek biziň elimizde. Şunça helak bolup duran ýurdun içinden we daşyndan. Şunça ykdysady, syýasy gyrgynçylyklara duçar edilip durulan adamlary, şunça ýitirmedilýän, şunça işledilip aýlyklar berilmän, käbirleri öldürilip zyňylyk goýberilýän türkmen migrantlary görüp durkap, bilip durkap, ýene şo öňkü äheňimizde, ýene şo öňkü heňimizde, ýene şo öňkü bolşumyza dowam etjek bolsak, bizi Hudaý urýar. Diktatorun ýallaklarynyň, şuwulçylarynyň, oýnatgylarynyň oňul bizi Hudaý urýar. Şoň üçin tizden tiz görüpligi bir tarapa goýup, görünmezçiligi bir tarapa goýup, özüňi öz bolşuň ýaly kabul etmeli. Her kimi öz bolşy ýaly kabul etmeli we bir maksatda birleşmeli. Biz watany şu haramzadalardan halat etmesek, watanymyza eýe çykmasak, halky gollamasak, gaty gyska wagtda biz watanymyzdan bitirýäs, halkymyzdan bitirýäs. Iň öňeköýje mysal, türkmen dili Google'a terjime höküminde haçan girdi? Geçen ýyl girdi. Girmedik bolsa türkmen dili mitik gidýär. Inni biziň häzir adaty ýagdaýda gepleşýän türkmençämiz, türkmen dilimiz bilen diktatorlygyň olanýan türkmen dili barmy? Däle. Heňini hemme zadyny ütkötdiler. Ol Watan habarlar programmasyna habar okayan ýan adamlaň bolup oturşy nähili? Olaň äheňi, gepleşi nähili? O videolar zatlary aňyrdan seslendirýän, olar ýalanmar okalarmy? Olar ýalanmar seslendirilärmi? Medeniýet ýok, bilim ýok, hiç zat ýok. Nol. Sowatsız. Diňe diktatoryňkyny gajaklamaly. Bulujuň aýdyşýaly. Beýlekler götermeli ýa, buluja maýda ýok diýe gajaklamaly, şolar ýaly. Rahim Rahimowicz, türkmen özüm, öz toprağım bilýän gowduny näme-deli agalar türkmene barıp çağalar nädip eklerliýär gaty dogry. Şoň üçin biziň taşarurda köpçülik bolup çykmamyzdan bar. Allah Taalaň bize beren pursaty, şu pursatdan peýdalanmaly. Haýsy ýurtda bolsaň, şol ýurtdan görýän gowluklaryny alyp pikirini, wyjdanyny arasalap, görüpçiligi, menmenligi bir tarapa goýup, Türkmenistan döwletini, dogduk tepäňi, watanyny haramzadalardan müdümi ýagdaýda arasalap, goramak üçin bileşip ady birlikde göreşmeli. Çağalan üçin, geljek nesilleň üçin we şo topraklar üçin janyny pida edip giden şehitler, ata-babalarymyz üçin etmeli şonu. Boldunni, agdalalyk boldy, görüpçilik ýetjek derejesinde, tökmeçiligim inni birleşip bilelikde, ady birlikde haramzadalyň häkimetini ýok etmeseňiz, watana malanyk, halka malanyk. Biziň elimizde. Galaksy wagt Dubai diýen ýalkan jaňy bilseň görüm hedilýär. Tokmak, hoş geldin kardeş.
Bir milleti ýok etmek üçin atom bombasy gerek däl. Gaty dogry. Sadajy şol ýurdun bilim derejesini düşürseň ýeterli. Ömrüňiz ok bolsun. Millet bilimsiz doktorlaryň elinde ölýär. Gaty dogry. Okuyupsa prokurorlaryň üstünde batyp gidýär. Ana, onuň gideliň düzeldeliň. Ösüreliň ýurdu. Ýaşy Murat wagt galaksy diýe. Ýaşy Murat mektepde okuman sygyr wagtsaň düşünjeň pes bolar. Belli bir derejede dogry, belli bir derejede dogry däl, adamyň özüni ýetişdirmegine bagly. Inni ýollar açylsa da milleti öňkü ýaly elin ýurtdan çykarmalylar. Olamyr. Dogry ýagdaý. Thomas Edison biz özümüze şeýle anamsyz bolsak hiçem düzelmez. Gaty dogry. Bize anam bilen niyet gerek we amala aşyrmak üçin käbir bilimler gerek. Ýurdu we hökümeti düzeltmek kynynal. Gaty dogry. Jemgyýeti düzeltmek kyn. Ýurdu hökümeti düzeltdikden soň jemgyýetem ýowaş-ýowaş düzgüne salsa bolýar. Hiç bir ösen ýurdun jemgyýetem doga bitdi. Düzgüne eýerýän, edepli, terbiyeli, kanuny hormat goýan däl. Hemmesi şolaň nemeden geçen, taýaklanyp. Murat, Rossiýada 8 ýyl bäri işläp ýörün. Agam, hiç ýyly türkmen ýok tögeregimde. Bir özbek ýa-da täjik bolsun tapagdy ýok. Musulman bolsa brat diýip tanaýas bir-birimizi. Türkmenler öz içinde biregini diýe. Gaty dogry. Bir-birini düşman ýa. Şoň üçin diktatorlyk wada. Diktatorlygy bar edýän, diktatorlygy ekleýän zat şol. Diktatorlyk vampirine öz ganyny içirýän mahluklar anhaşalar. Öz gany bilen diktatorlygy saklaýar, ekleýär öz gany bilen vampirleri. Gynansak da ýöne biziň bir şansymyz, biziň bir artykmaş tarapymyz bar. Biz Türkmenistanyň watandaşlary hökümine 100'den 60-70 götürümmiz daşary ýurtlarda. Şol 60-70 götürümün içinden 6-7 götürüm saýlama, görüşüji, bililikde, agdybirlikde, hakykat üçin, hak ýolunda arasda görüşde mesele çözülýär. 3 aýda. Galaksy. Esasy günäkimde syýasy güntilerde. Arkadaga halk barada maglumat berilende bu halkdan jyn arwak ýasap aýdylýar. Onsoň size kimin haýpy gelsin? Galaksy bu diýanyň bilen men alalaşamak. Sebäbi o taýda o wezipäni eýleýän adamyň hökman hawary bolaýmaly. O mümkin näl. Oň ýüzüni ýuwarýaly hiç tarapy ýok. Oň ýüzüni ýummaly. Thomas Edison. Sorok. Biz kime karşı görüşmeli? Gaty bedinewslige karşı, haramçylyga, haramzadaçylyga, sowutsuzlyga karşı görüşmeli. Galaksy. Ýurda barsaňyz öküzden, süýt horozdan ýumurtka talap ediljegi hakykat. Erkekleri ýaşmakly geline meňdederler. Gürrüňsiz, iki uçsuz. %100 garantiýa.
Rahim Rahimovic, Thomas, ilki biz öz ruhumuzdaky gorku bilen göreşmeli. Ine bolan gaty dogry neme taktika. Ömrüňiz ok bolsun. Soňa şol halky şuny getiren hökümet bilen. Garazowlun türkmen yalana, provokasiya, absurda çapak çalyanlary göreňde türkmeniň düzeljeğine bolan umydyň pedagatçy gynatykdy. Häzirlikçe bu şowmenleriň hereketine seredip garaşmakda peýda bar. Köp adam ýanar diýe. Hafy boy görüşmekden gorkulanok ýöne günäliň oduny biýüne ýanpar olama gowdal. Ine esasy şu. Mehriman doganlar. Şuňlukça efiri ştaýda jemläliň ruhsat bolsa. Ertirki temamyz ertir günnüzlükde Türkiýe wagty bilen saat 6-y 7-iň ýarlary şol töwereklerde efir edelim. Ol efirimiziň hem temasy şu soňky günlerde täsin bir provokasiýa bar. Çykyşlar bar. Hawa daşary ýurtlarda dollar, ýewro gymmatlaýa. Gelin Türkmenistana gidip öz ýurdumyzda işläp, öz ýurdumyzy ösdürelim. Hawa Türkmenistana gidip häzir öz ýurdumyzda işläp, öz ýurdumyzy ösdürip bilersmi? Şu temada gurulşaly. Türkmenistana gidip öz ýurdumyzy ösdürip biljek derece getirmek üçin näme etmeli? Olam iň soňunda gurulşaly. Ýöne şunu diýen adamlaryň maksady näme? Şonu maňa ertir düşündirseňiz, men hemmäňizden minnetdar bolarym. Agam biram ilki bilen ýurda interneti gowlaşdyrmagyny talap edip protest etmeli. Ettirmediler. Şu haramdadalary bara kökü bilen ýok etmeden hiç zat edilmez. Mana hiç zat edilmez. Egilige garaşma, egilşige de garaşma. Çigit ýança. Garaşma. Duruşu bilen kökü bilen ýok edilmeli. Bolmasa bolmaýar. Rahimovic agam sag bol, köp ýaşa işiňe üstünlük. Bileýän kasyn siz alyp bardyňyz. Sag boluň mendiň araçy. Thomas Edison gowy pikir gollaýan ömrüňiz uzak bolsun. Ertir Türkiýe wagty bilen 6-da ýa ingiç 7-iň ýaryna 18:30 şeýle günnüýde edelim. Murat agam internet bolmasa öz ýurdumyzda üýşüp bilmez. Oňam ýoly bar. İnternet ýok gada edilýän zatlar bardy. Oňam ýoly bar. Her şertiň öz oýuny bar. Murat. Garazowlan türkmen. Doňunlar gardaşlar türkmenlerim baraýyňy Allah jan öz penahatyna saklasyn, döwlet köp sag bol, giýjäň rahat bolsun, taza bol Garazowlan. Galaxy rejime garşy göreşeňde kimde kim şirin janyny unutmany başarsa hakyky göreşi amala aşyryp biler. Görüňsiz. Kelle boltukda. Tokmak. Warlamagyň Türkmenistan videosyny YouTube'dan gördüňizmi? Ýok, göremok. Görmedik bolsaňyz görüň. Bir näçe aktivistler çykyş edipdir. Onu görüp olaryň diktatora işleýänine şüphelendim diýe. Bäh. Tokmak sene ýaman. Bäh. Bilemok ýöne görjek gorp göreýin ýöne bagyşlaň bolan bir jurnalist hökümine bir metbuat işgäri hökümine pitindime oturmady. Dogrusyny aýtsam. Bir näçe sekundyny nemetip başladym. Eýem aňdym o taýdaky
motivi, o taýdaky manipulyasiýany, eýem formatyny, kime nähili nam ýok edýänini, näme zady düşnükli göze görnüpdi. Ondan men gyzyllan gymmatly wagtymy çagajyklarymdan, siz halkymdan aýryp, näme üçin oralaryk bolgusyz zady tomaşa etmeli. Şonu tomaşa etjäňe bir gowur türkmen aýdym diňläýär. Iň bärkisi. Ýa-da pikir ederim. Gowur tema ýa-da bir ina ýazyp oturan video, sesi ýigirip oturan ýüzlerçe watandaşymyz bar. Şolara jogap berer. Şundan peýdalyr, şundan has gowy iş barmy? Ýok, näme üçin men bolgusyz bir zat üçin gyzyllan gymmatly wagtymy harjamaly? Mene täçek gelşiň. Ýöne tokmak sen ýaman täsin zat aýtdyň. Man sorak görün, tanşyşlardan şu video sereden nam bolsa, şu sen garaýşyň bilen deňrek garaýşa eýe bolan şeýle bir özünden netije alyran başga adamlar barmy? Şoňa görä netije çykarar. Ýöne işi bilmeýän, hiç zady bilmeýän, hakykatdan habar bolmaýan bir adama bir iş tapşyraňda onuň gowy çykanok, şonu meýatdan çykarmalar tokmak. Spasiba, spokойной ночи. Jeremy Demir, sana da köp sag bol, ömrüň uzak bolsun, gollap durýaň dawan. Agzamol, Garazoglan Türkmen, tokmokçan gaçyp atalga diýilen şirin sözüm ma. Soňuna bary belli bolar. %90 belli boldy, 10% galdy, olum bolar. Ähwan doňlar şuňky gönýälimizi şu taýda jemleýär. Bugün biz gönýälimizde wepa çopan hakykatdanam wahhabistmi? Wahhabizm näme? We bu wahhabizmi gollaýanlar. Wahhabizmiň taryhy bolup durşy bilen baglanyşykly gysgaça maglumat. Wahhabist kimiň düşmany? Ýa-da wahhabistler kimiň düşmany? Wahhabistiň dosty, wahhabistiň biznes partneri biziňem dostumuzmy? Ya wahhabistiň dosty biziň düşmanymyzmy? Ýaly berilýän gelip goşan köp sanly soragyň jogabyny gözledik. Şolaň tapan jogaplarymyzy, tapan maglumatlarymyzy size ýetirdik, siziň bilen paýlaşdyk. Şuňky günni wahhabizm hiç ýeli adamzadyňam bähwidine bolmaýşaly. Türkmeniň bähwidine däl, diniň bähwidine däl. Ýöne wahhabizm bilen bililikde biznes edýän mundan pul ýasaýanlar şol sanna Türkmenistandaky owalky we häzirki diktatorluklar olan işgärleri. Eger wahhabizm bir terrorçuluk bolsa, adamzada garşy edilýän bir jenaýat bolsa, birinji derejede şu jenaýatdan jogapkar Türkmenistanyň birinji diktatorlugy, şoň hökümeti işgärleri, tarapdarlary we häzirki haramda diktatorlugy, haramda yegenleri, şolaň ýallaklary, şaýkasy, şondan pul ýasaýanlar, Taliban bilen bile ýatyp durýanlar. Wepa wahhabistmi ýok. Wepa sada bir çopan, halkyň gynanjyny ağlayan, halkyň çekýän jebir jepasyna çydap bilmän, öňe çykyp halky ýüreklendiren bir çopan boldy. Bir çopandan gorkýarlar näme üçin? Sebäbi sany sajak bilmeýän eden etmişleri jenaýatlary bar, putly-puçurlyklary bar. Bardan şolaň üstü açylaýmasyn diýip. Bulary diktaturanyň tarapdarlaryny, ýallaklaryny hakykat gorkudýar. Şoň üçin diňe hakykat we hakykat.
hakikatları aýdalyň, hakikatlary ýaýradalyň, hakikatlary paýlaşalyň, hakikatlary gollalyň. Tebigatyň kanunyna garşy gidip hiç zat edip bolanok. Allah Taala ilahy kadalaryna garşy gidip hiç zat edip bolanok. Tarihten mysalam berdim. Olarda güç bolup biler. Olarda häkimet bolup biler. Olarda taýyt bolup biler. Olar dürli döwletleriň gollawyna alyp bilerler. Türkmenistany iýmek, Türkmeni gul etmek üçin. Ýöne siz tebigatyň kanunlaryna garşy gelmeýän görnüşde, ilahy kadalara garşy gelmeýän görnüşde hakykat bilen ýöreseňiz, hakyky ýolly, pek görekli göreşdiňiz, absurd oýnatgylyk ele-bele zatlar däl, hakyky manada göreşdiňiz, şonda sehelçe salymyň içinde bulan baryny ýok edip bilýäňiz. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Ähli şahsy duýgularyňyzy, ambisiýalaryňyzy, görüplik, görübilmezçilik, menmenlik hemmäde bir tarapy goýun. Watan elden gidip barýar. Türkmen halky dargap ýok bolup gidip barýar. Syýasy taýdan, ykdysady taýdan genasida gargançylyga duçar edilýär Türkmen halky. Türkmen halky birinji, ikinji, üçünji tapyr koronavirus keselçiliklerden gatyly ýetki çekdi. Dördüne çydap bilmän biler. Şoň üçin tijenin mekrowanda onlar. Diktatoradan, diktatorlardan, şulardan ýallanýanlardan hemmesinden agdy birlikde bileleşip dynalyň. Watanymyzda dolanalyň, watanymyzda ýeňe çykalyň. Ýöne öňürtü daşary urtlarda guramaçylygymyzy berkidip dünýäni titredip onuň baralyň watana. Eliň boş baranyň peýdasy ýok. Guramaçylykly agdy birlikde baralyň. Hakyň hakikatyň tarapynda bolsaňyz, ilahy güýçlerim siziň ýanyňyzda, ata-babalaryňyzyň dua dilerlerim, ruhlarym siziň ýanyňyzda. Bolmasa da siz peşmekýaly şemal haýs tarapdan ýoksa, şo tarapa gidersiňiz, oýnatky bolarsyňyz, başga iş zat edip bilmersiňiz. Feredian Rahim hoş Türkmenistan içinde açan bolsa da miting bolsa edil şu wagtda näme adamlar psikologiýasy öwrenişdi, men düşünýän köpçülik üýşer diýip pikir edýän bolup biler. Karaçoğlun Türkmen Varlamov hakyky işin aslyny bilmeýär. Haýyş etdirler ýöne näme. Bilse towa edip videosyny aýrar. Galaxy döwleti watandaşlar köp sag bolun. Ertirki ýaýlym öğrenmekim. Ýokman sagadyny hemmekşe iňadynyň güni ýalymyza alyp barýan öňde barjalarymyza amatly bolar ýaly sagad ediliň. Sagat Türkiýe wagty bilen 18:30 töwerekleri. Eger başga wagt diýseňiz, başga wagtam tesbirlerde ýazyň, şoňa görä men bildirşe deýin. Ertir Türkmenistana gidip watany ösdürip bolýarmy häzirki şertlerde. Şonu gurrun edelim. Soňky töwerlerde şeýle bir provokasiýa başlady. Ýollar açylsyn samtyklygynyň başga bir görnüşi. Agam Wahhab din uğruna söýüşen adam dälmi? Wahhabizm dinler, Wahhabizm şarlatanlyk, samtyklyk. İslam dinini mazhar etmek üçin, ýigrençi görkezmek üçin edilen zat. Karaçoğlun Türkmen Murat Wikipediýada maglumat bar diýär. Wikipedia maglumaty %100 dogry diýip bolanok.
Dürli Google'a girseňiz dürli çeşmelerden maglumat bar. Dürli çeşmelerden, dürli dillerden we dürli çeşmelerden maglumat ýygnap hemmetini deňeşdir. Diňe bir gapdarlanlar. Ine Muradym öýdü Wikipedia'da kimin ýazany ul rol oýnaýar. Gaty dogry. Wikipedia ýazdyň berdiň Wikipedia çap etdi. Wikipedia on aslında nesline doğruluğuna, alamaylığına adına tereden o. Google'dan görün. Karacaoğlan Türkmen ömrüne bereket taşnan vatan elden gidip barya. Türkmenin dünya gargamağının öňüne alalyň, jewitleşeliň ady birlikde haramzadalara garşy görüşeliň. Mehriban doganlar. Ertirki ýalyma çenni köp sag bolun. Gijaňyz rahat bolsun. Günü ýaňy başlaýan materiklerdäki ýurtlardaky doganlarymyz erteriňiz haýyrly. Günüňiz bereketli, düşümli bolsun. Ömrüňize bereket, öýüňize bereket, ojaňyza bereket. Köp sag bolun. Saglykda, toýda görüşeliň. Allah ýarynyz bolsun.